Öňküsi ýyl haja gidemizde, Hudaý Taala hemmäňize kabul haç nesip etsin inşaalla. Hajylar soraýardy, biz Käbäň ýanyna baramyzda, ýa Medine-i Münewwerede Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mesjidinde zikre oturamyzda ukymyz tutýar, biz näme etmeli şony diýip. Ýatmajak bolýas. Uka gitmejek bolýas, onda-da biz uka gidýäs. Hom şo tada-da aýdýaň, o tada aýdaňda nä bäş nefer, on nefer haýyrlanýar. Uzaklyk, giňlikden haýyrlanmaýar. Elhamdülillah, Allah ýada sallyş mahal hyzmatyňyza ýetireý. Gowusy, inşallah Allah nesip edip, her teberrik ýerde bolsun. Naharyňy iýmeli, hususan Mekgeýi Mükerremede, Medineýi Münewwerede naharyňy iýýäň, gowja edip ukyňy almaly öýleden soňram. Ikindi azan çekilende tur, emma mesjide sarahal bolda bar. Bazarda gezjek bolsaň, hotelde-de nahar iýakana, çaý-suw içakana Käbä barjak bolsaň, ýa Hak Resulullaň mesjidine barjak bolsaň, o tadäki arameş, Tarapyň ukusyny tutdurýar, hem ybadatynyň lezzetini bilmeýär. Irkilip geçirýär-de. Hem ahunjanlardan-da eşidýär, näçe başarsaňyz Käbäň ýanynda kän boluň diýip, şony etjek bolýar we özüniň ybadatyna bernamerizi etmeýär. Ýogsa şony näme etmeli? Hamana ertir bilen mesjide barypdyr, sopanasyny iýip, özi bernama dökmeli. Öýlä çenli ýatsyn keýp edip. Hotelde ýatsyn öýle çekilýänçä hamana. Emma öýlän mert bolup, sarahal bolup, Hudaýy ýada salyp, mert bolup ybadat etsin. Otak baryp irkilip oturmasyn. Öýleden soňam ýene gaýtsa gaýtsyn. Ikindä çenli istirahat etsin. Emma ikindin, agşam, ýassyny mert musulman bolup, sarahal bolup ybadat etsin. Bir salawat okysyn, Çöke düşüp, Resulullah aleýhissalamyň mübärek huzurynda oturan ýanak bolup salawat okysyn. Irkilip okymasyn. Estagfirullah aýtsyn. Kuran okysyn. Hatda Kurany Kerimiň edebiniň bir ukyň tutup duga okymaly däl, ýapyp goýmaly. Sarahal wagtyň okymaly. Bernamerizi etmeli.